Ermenistan Respublikasynyň ýurdumyzdaky medeniyet günleriniň şäherlerine Aşgabat kino teatrına hemde Watan kino konsert merkezine geçirilen şäherlere paýtagtymyň ýaşaýjaryny hemde mehmanlaryny ermeni halkynyň özboşly dürüjligi häzirki zaman sunugaty bilen tanıştyrdy. Türkmenistanyň döwlet medeniyet merkeziniň mukamlar köşküniň konsert zalynda medeniyet günleriniň ýapyryş dabrasy boldy. Qadymy hemde häzirki zamana aýdym saýlary iki halkyň asyrlyň jümüşinden göz başaran hemde häzirki döwrçende aýagly saklanan özboşly dep desturlarynyň beýany bilen çykyşlary geçirilen dostlukly konsert maksatnamasynyň özenini düzdi. Ermenistan Respublikasynyň ýurdumyzdaky medeniyet günleriniň ýapyryş dabrasynda beýik hemde şöhratly medeniýetliň netijeli ýol görkezişi bolup çykyş edýän dürüjlük şäheriniň uzak taryhyň dowamında dogany gatnaşyklary saklap gelýän iki halkyň arasyndaky dep burun dostlugy berkitmäge hyzmat edýänligi belenildi. Dawaranyň ahyryny oňa gatnaşyjylar bildirilen mehmansörlük hemde medeni şäheriniň ýokary derejede gurulmagyny dördüren mümkinçilikler üçin hormatly prezident bilen hemde gahrman arkadamyda şuňgur hoşallyk bildirdiler.